Owganistandaky türkmenler Taliban we Islam döwleti toporlarynyň jeňçilerinden gorunmak üçin ellerine yara galyp söwüşçilere garşylyk görkezip başladylar. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Balx welaýatynyň Şordepe etrawynyň ýaşaýjylary yerli hökümet güýçleriniň jeňçilere garşy durup bilmeýändigi sebäpli mundan 4 ay çemesi ozal öz ýaragly toporuny dürütmäge mejbur galandyklaryny aýdarlar. Aglawy türkmenlerden sol sanda 13-15 ýaşly yetkinjek oglanlardan hem ibarat bu 300 adamlyk topor tewiti jeňçilerden arasylamagy başarandyklaryny aýdar. Bismillahirrahmanirrahim. Adım Abdülmenan, Uluswali Şordepeden bolýan Qaraýy Taşgüzerden bir näçe wagt şol ortada terrorist diýsemi, Taliban diýsemi ýaman köpde gaýry-nizami, gaýry-merdimi öldürüp 26 biraderlerimizden, jowanlarymızdan öldürdi, 2 tane aýal doganlarymızdan öldü. Belahira kart ustuhana ýetenden soň wali taýmyň hemkarly bilen şol tokaýa geldik. Talibanlara, turistlere urup çykardyk mantakadan. Galyň Arap diýip, galyň Çiçini diýip her rakym belalar gelýärdi, bilen merdimizin üstüne zulüm etýärdi. Öz sebitleri bilen birlikde Türkmenistanyň we Özbekistanyň terhet ýakalaryny hem gorap oturandyklaryny aýdýan bu toporun komandirleri yerli häkimetler tarapyndan himayetin berilmeýändigini, ok ýara edilmek üçin öz mal mülklerini satmaga da mecbur galandyklaryny gurrun berýärler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Özbekistan, Türkmenistan seredi gorab otiz biller şol mantakada sala alyp geldik wasaýyň daýaty bilen öz mallarymyzy satdyk, ýerimizi satdyk. Hiç döwlet tarapdan ya misaly Özbekistan tarapdan, Türkmenistan tarapdan hiç bir kömek bolan ýok. Biller şeýerde Özbekistanyň talipleri, turizmleri şol ýerde gelçäwe bolup bu tarafa nusy ýetirjek bolýardy. Özbekistana, Türkmenistana, Çiçiniler baty berdi, Araplar baty. Geldik da şükür. Tatawun kudretimizce ölençek biller şol adamlaryň mukabylynda bar giýje gündüz giýjämiz gündüz dedik gündüz giýjet biller ylgaýar. Tatawun kudretimizde ylgajagym hyzmatam etjek. Giýje gündüz çapjak. Ýöne lekin bir Türkmenistan, Özbekistan eger Asiýa merkez tarapy biller şeýde şö durmasak beýany dere ötüp gitýär. Daýyş diýen belalarym bar berdi. Her hil belalar gelip berdi, derbeder etdi halkymyzy, milletimizi. Asly edebinämi Türkmenistan, Özbekistan'a ötmek için bilmerdim. Owganistanyň Demirgazyk Türkmenistan bilen serhetleşýän sebitlerindäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha yaramazlaşandygy baradaky habarlaryň fonunda türkmenleriň ýaragly topory, zerur ok däherleri we beýlik hajatlary edilmek üçin himayet berilmesi, jeňçilerin hüjümlerini mundan beýlek näme derejede saklap biljekliklerini sorag astyna alýar.